Marada Aşgabatdan gelmeli barlygyň öňü tirasynda görülen taýýarlyklaryň çäginde mektep mugallimleri polisiýanyň ornuna köçelere gözükçilik etmäge çykaryldy. Mundan başga Günorta welaýatynyň administrativ merkezinde öýsüz ittirpisikleri öldürmek boýunça güýçlendirilen tagallalar bilen birlikde seýilgählerdäki guşlary gowmak, hatda olary zäherläp öldürmek boýunça hem görkezme berildi. Ýatlatsak azatlyk Mara Aşgabatdan ýürüti barlyk komissiýasynyň gelmegine garaşylýandygy, şu sebäpli büdjet işgärlerini hem mejbur edip gündelik köpçülikliň arasyçylyk işleriniň geçirilýändiги, şeýle-de welaýatyň idara kärhanalarynda deriňewleriň alınıp barylýandygy barada habar beripdi. Bu işleriň arasynda geçen hepdäniň aýagyndan bäri mekteplerdäki erkek mugallimlere ýürüti rahatsy berilip, olar iş güni tamamlanandan soňra şäheriň köçelerine gözükçilik etmäge borçlandyryldy. İş günü tamamlanıp gün ýasandan, ýagny 17:30 töwereginden soňra biz jaýlaryň arasyna aýlanyp hususy dükanlary ýapdyrmaly. Mundan başga-da köçelerdäki adamlary öýlerine gowmaly. Olara hatda podýezdiň girelisinde hem oturmaga ruhsat bermeli däl diýip howpsuzlyk sebäpli atlandyrylmasyny soran mugallimleriň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýagdaýlary öwrenen habarçy munyň üçin mugallimlere goşmasy tölek edilmeýändigini aýdyp, bu çäreleri polisiýa işgärleriniň ýetmezçiligi bilen baglanşdyrdy. Galy berse-de habarçynyň özüniň, şeýle-de onuň söhbetdeş bolan ýaşaýjylarynyň belleşi ýaly şäherde bugün öçelini sol tanda adatça güýçli howpsuzlyk çäreleri görülýän prezidentiň saparynyň öňü tirasynda-da häzirki girimdäki ýaly taýýarlyk we huşgärlik işleri geçirilmändir. Aşgabatdan kim gelýän bolsa-da ol gaty huwatir edýän bolmaly. Prezidentiň saparynyň dowamynda-da şäheriň belli köçeleri petiklenýärdi, ot ýakmaga ruhsat berilmeýärdi. Ýöne häzirki ýaly howpsuzlyk taýýarlyklaryna ilkinji edek saýat bolýar diýip ikindi nara nowatçylyk çekmäge mejbur edilen marly mugallim nykdy. Sözün gerdisine görä bellesek, Azatlyk Aşgabatdan komissiýanyň näme sebäpden iwerilýändigini we oňa näme zerurlygyň bolandygyny, şeýle-de onuň düzümine haýsy resmiýetlerin girýändigini häzirlikçe anyklap bilmedi. Bu barada Mara welaýat we şäher häkimliklerinden hem kommentariýa alyp bolmady. Sol bir wagtda Azatlygyň ozalda habar berýäsi ýaly Marda taýýarlyk işleriniň çäginde öýsüz ittirpisikleri wagsylarça öldürmek boýunça tagallalar hem güýçlendirildi. Geçen hepdeden bäri bolsa Marynyň merkezi seýilgählerini guşlardan hem arasylamak boýunça görkezme berildi. Geçen any ony şäheriň Owuzhan köçesiniň soňundaky seýilgähiň baglaryndaky guşlary gowmak tapşyryldy. Biziň sanymyz 30 töweregi adam, ellerimiz taýakly uzakly gün sahalardaky guşlary gowýarys. Bize muny guşlaryň baglaryň ýapraklaryny gaçyryp, nijasatlary bilen hem köçeleri hapalaýandyklary bilen düşündirdiler. Yerli häkimligiň wekilleri guşlary basarsaňyz öldürüň, awaly buğday sepiň diýip hem tapşyryk berdi diýip bu işleri çekilen jemaat hojalyk gullugynyň işgärleriniň biri habarçymyza aýtdy. Türkmen häkimetleri we media teristleri tewitleri iwerilen komissiýa we olaryň geçirýän barlyklary hem-de netijeleri barada açaçan maglumat bermeýärler. Azatlyk şu aýyň başynda Lewapda Aşgabatdan gelen ýürüti toparyň welaýatyň döwlet idaralaryna ýeri önümçilik kärhanalarynda barlyk deriňe geçirendigini, şeýle-de munyň netijesinde ensime ýol başçynyň tutuk astyna alynandygyny habar beripdi.